Öwülýalaryň bir aýdan fermaýşy-da bar. Men şony size aýdyp eşitdirjek. Şeýh Muhammet Gaws diýen adam Jewahirul Hamis diýen bir kitap ýazypdyr. Şonda aýdypdyr, Her ýylda asmandan ýere 320 müň bela inýär diýipdir. Şo belalaryň hemmesi safar aýyň ahyryndaky çärşenbe güni inýär diýipdir. Şoň ahyrky çärşenbesine gara çärşenbe diýýär türkmenler. Türkmenler şu aýa gara çärşenbeli aý diýýär. Gara çärşenbe diýeni gara gün, ýawuz gün, belaly gün. Şondan çyr gara diýipdirler. Şol öwülýa aýdypdyr, şu ahyrky çärşenbe gülleriň iňki agyr güni bolýar diýip. Haýsy bir adam ahyrky çärşenbede Dört rekegat namaz okysa, niýet kyldym okyar men dört rekat nefil namaz diýip dursa, ondan soňra Subhaneke okyp, yzyndan Auzubillah Bismillah diýip Alham okyp, Alhamyň yzyndan 17 mertebe Inna agtinakel kewser okymaly. Ondan soňra üç ýola Kulhualla, bir Kulauzu birabbil falak, bir Kulauzu birabbin nas okyp, yzyndan salam berip, yzyndan etmeli dogasy bar. Ine, men şu namazy dogasy bilen, keýfiýeti bilen Irşadit Türkmen ila mezhebin Nugman adynda çap bolup mantyga ýaýran kitabymyz bardyr. Şonuň 162-lenji sähfesinde ýazyp goýdum sowatly adamlar şo kitaby tapyp, şony alyp-da şondan okybermeli. اللهم أعلي لواء شرك المتين على المسلمة المردين الضالين الباغي اللهم الضالين Ama sen ömrümde Ya ya. Amin. Önemli Ya ya. Ya ya. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Tagsyrzan, aýa Henefi mezhebiň nusus fekisinde ýa Maturidi akydede teşe'um ýa-da eýýam-e nehs gara çarşenbe ýanak gün barmy? Ýa-da aý we gün we ýa-da sähetiň haýr we şerde täsiri barmy? Türkmenleriň arasynda-da, araplaryň arasynda-da bir zada şim diýedi, şimpäle diýerler-de. Şony soraýar Darynanjan. Aý diýýär, pylan gün diýýär, bize sähet däl diýýär, toý etmeli däl diýýär. Pylan gün ekerançylyga ýer goşmaly däl diýýär. Bir öz türkmenlerde-de bardy, araplarda-da barmyş, bir ýere baranda heýwan sagdan sola gitse, yzyna gaýdyberermiş. Aý, işi oňmaz munuň indi. Bu tersine gitdi heýwan. Bir tilki, şagal soldan saga gitse, indi işimiz rowaç bolar. Ol araplarda-da barmyş, ýa bir süri zatlar bar, şimpäl diýe. Bu zatlar yslamda ýok. Lä şu'me illa şu'mel ma'siýe. Şymlyk günanyň şymlygy. Başga günüň özüniň täsiri ýok. Hudaý tebareke we taala bu günde bir hasiýeti goýmandyr, pylan gün şo günüň özi saňa bela bolsun. Ýa meselem 301 zat müň bela insin başyňa seni giriftar etsin. Ýok. Bu jüre zat yslamda fakat öz mäsiýetiň, öz günaňdan gelýär biderekli. Gündenem gelmeýär, ýerdenem gelmeýär, başga zatdan hem gelmeýär. O zatlary bir wagt häki Çengiziň döwresinde bolmaçym ol her oba baranda şu wagt men Sizi gyryp öldürip ýörün, şu Hudaýdan gelýämi, menden gelýämi diýen bolmalyda. Hudaýdan gelýä diýse-de öldürýä bolmaly, senden gelýä diýse-de öldürýä bolmaly. Ahyr bir Isfahanly bir juwan men şuňa jogap berjek diýipdir. Sendenem gelmeýä, Hudaýdanam gelmeýä, özümizden gelýä diýipdir-de. Özümiziň betbagtlygymyzdan sen biziň başymyza musellet bolýaň diýipdir-de. Onuň öz her zady öz öz elimizden. Zaharal fesadu fil barri wal bahri bima kesebet eýdin nas. Derýada düzde bidereklik ýüze çykdy, adamyň öz eden işinden ýüze çykdy. Hä? Pygamber aleyhissalam aýdýar, La adwa we la tiyara we la hamete we la safar. Dert bir dert bir dert başga bir adama Hudaýyň eradasy bolmasa ýokuşmaz. Hudaýyň era hatda gözi görnüp duran derdem Hudaýyň eradasy bolmasa ýokuşmaýar. Görünmeýän belaýa o öz ýerinde. Ýa meselem hämet ýok aý bir adamy afw etseň gandarlyny aý şonuň ganyny almasaň onuň beýnisinden baýguş döräp mydam gabrynyň başynda gygyryp durýa tä näçe wagt şeýdip araplaň eti ýok o-da biderek gürrüň. Hawa. Birde şympäl etmek ýaňky ýanak o-da dogry däl. Sapar aýynda bela inýä bu zatlar ýok. Pygamber aleyhissalam diýipdir. Bu zatlary etmäň. Hemişe beladan, beterden Hudaýa sow diýip durmaly. Birje Sapar aýyna gelip başga zat, başga wagt saňa emniýet berlen zady ýok. Çaý Sapar aýda aslan hiç merizem bolmasyn bir adam. Tesadüf adam az bolsun. Başga aýlarda bolsun kän bolsun. Başga aýlarda merizlik ýene bir zat kän bolsun. Ýok bu zat bu jüre Sapar aýynda gelýär. Pylan Aý ýyldyzy düşmändir, aý nämesi näme edipdir, bu zatlar ýok yslamda şimpänlenmek ýok. Geleli Fezail Devazame Kamaryň Malahym tahkyk matalybyny gözläli ki eý kaş ki şu näme dedi Hanefi mezhebiň kitaplaryndan tutdy. Aýtýan kitaplaryny okyp ben ony Riyazus Salihin. Öyle Fezail Devazame Kamary. Sen Hanefi mezhebiň şoň hakynda näme etdi? Bir gözle sen şuna öçe. Öçe sen Hanefi mezhebiň gözle, ondan sonra baş yerden getiren aýby ýok ahy. Ondan öňçe Hanefi mezhebiň fykhyny gözle. Riýaz Salihin, kimiňki? Şafii mezhep. Sahih Buhary, Allah Imam Buhary rahmetullahi aleyh, ki kullen fukahalyň içinde-de. Ondan sonra gelýär Fıkh Ahnafda terjime Feýz Muhammed Beluç. Bir muteber ýilik bar da sen. Feýz Muhammed Beluç ýani bola sen men ýaly ýaş oglan. Men mulagat edip baryp dustana bäs eden adamym. Muhsar Ehya Ulumuddin kimiňki? Imam Gazalyňky, Şafii mezhep. Kimýa Saadet kimiňki? Imam Şafii mezhep, Imam Şafii mezhepden. Ondan sonra gelipdir Erşad-ut Türküman ile mezhebin Neman, kimiňki? Şimal Pygamber Rahim, ulamalarynyň biri kimiňki? Ondan gelýän Nezhetul Mejalis, Durretun Nasihin, o şoňa meňzeş Mewlidname Hezreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kimiň kitaby? Aýa muteber kitapmyş. Genjini Adab-y Islami, Fezail we Fewaid-i Ruze, falanyňky, falanyňky, musulman dogan, şular muteber kitap däl. Muteber kitaplygy haçan belli boljak? Geleli Hanefi mezhebiň fukahalaryna arz ediş kitaplary, şu fukahalaryň aýdan keplerini ters bolmasyn göze sürme etmeli. Ine arkaňda iki däne kitabyň adyny men aýdypdyryn. Şuň üçin ulamalaryň aýdan kepi has ikisiniň hakynda deýin. Nezzetul Mejalis Derutun Nasihin. Molla Kary rahmetullahi aleyhiň mowzuatynyň başynda şuň hakynda getiripdir şu iki däne kitap näme heýsiýeti bar diýipdir. Onda diýýär, "Ve minel kutubul meşhune." Safiha hepdinde gelýär. Mukaddematynda muhakkak aýdypdyr. Ve minel kutubul meşhune bil mewzuat vel hurafatil İsrailiye. Bir kitaby bar şurada, doly mewzuat ýalan keplerden, hurafat İsrail içinden doly näme? Kitabu Nezzetul Mejalis. Şu kitaby ki sahabe Fezaile devaza makamyny için ıslah etýär ahim. Duruşy bilen marahym bir bi eslo bi bunyat kep diýipdir. Ondan sonra Durretun Nasihin diýen bir kitap bar. We Kitabu Durretun Nasihin. Ta'limi Huwaýri, El-Metlubu Bulag falan falan. Ra'aytu fe iza fihi belaýa. Belalar bar şu kitapda. We ahadithun batyla la asla leha. Bir ahadisler ýa ki batyl, hiç bir bonýady ýok diýipdir. Muhterem musulman doganym, sen iki kitap ýazypdyrsyň-a. Sen ýani ýalňyşmaýan ýokdur. Her kim ýalňyşýar-a, hemmejigimiz ýalňyşýas. Tenha kitaby ki şondan ýalňyş çykýan bolsa ine şu Allanyň kelamy. Men barha-barha şu gürrüňi aýdyp geçdim. Eger biz hem ýalňyşmajak bolsak, günäkär bolmajak bolsak, uly il Türkmenistan, alemi jahan islamy, bu nauzbilla. Özi bir gümrahy bar, men özüm gümrahy edip, men özüm barahym günäkärçilik edeýin. Bir adamlar men gümrah edeýin. Biz şuň hakynda gaty Allahdan gorkmaly musulman doganym. Bir syry namazlary beripdir. Ez jümle Leýletur Regaib Rejep aýyň awwal heftesinde şuparym namaz okymaly. On Gadyr gijede palan jere namaz okymaly. Şaban aýyň on bäşine Şebi Beraat diýilýär. Şonda ýüz rekat namaz okymaly. Gara çarşenbe diýip bir Safar aýyň ahyrky heftesinde oňa oturyp at goýup gara çarşenbe falan diýip böyle şoňa meňzeş we sen de görýärsiň her wagtlyn wagtlyn inälekem muhtelef barahim ki çap bolýar mantygada. Bergeleri çap bolýar ki Safar aýda şeýle şeýle 320 müň däne bela inýär falan etýär şu forum sizlere namaz okymaly. Musulman dogan biraz diýeniň aýly aýa şeýle bir zat. Hanefi mezhepde bar zat bi. Hanefi mezhepde bar bolsa, göze sürme namazdan ýadan adam ýok. Emma Hanefi mezhepde ýok bolup, şun pygambar şeý diýipdir. Resulullah şeý diýipdir, şerigat şeý diýýär, din şeý diýýär diýip, şun etmeklik musulman dogan, şu häki pygamsam aýdanda men amile amelen, her kimiki bir iş etse, feleyse aleyhi emruna, pygambar şu şeý diýip et diýmäpdir. Şu forum dessur bermäpdir, pygamsam fehuve reddun, şu bir näme diýýär? Merdut zat diýýär musulman dogan.